أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Muhterem Müslüman doğullar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yine bir taraf bir meclise dini tuttukta inşallah bir neçe mevzun hakkında inşallah gurrun etmekçi. Aslında bir mevzu medar sohbet bir mevzunun sununuya. Yani mukaddimeten bir gurrun ağdatın meliye. O da ki Müslümançılıkta Kur'an'ın aytışına göre, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in fermaşatına göre, ümmeti İslam'ın içinde inki bir muhim zat, beter bir gerekli zat, beter şonu saklamaklığa ve şona bir hifazet edip şonu hemişe şu yağdayda durmaklık bir yağday vahdet-i İslami. Ümmeti İslam hemmeti bir olmaklık, ağzı bir olmaklık. Hatta bir ülkede, bir memlekette, bir mezhepte yaşap veren adamların hemmeti ağzı bir bolup barahim bir kefe oraya gitmekligi. Hemçinin kişinin Allah Teala öz mübarek kelamının muhtelif yerlerine aytiye Euzu billahi mineşşeytanirracim wa'tasimu bihablillahi cemi'a. Yani sizin hemmeceniz Allah Teala'nın sıyırığından, Allah Teala'nın tanafından yavşın. Allah Teala'nın tanafı ne emmolia? Kur'an Allah Teala'nın ibren bize tanafı. Tutmalı tanap, doğru yol tapmadan süreyim, doğruda durmadan süreyim. Ve la teferraku, bölük bolmasılıktan süreyim. Allah Teala'nın Kur'an'ını yavşmalı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sünnetlerini yavşmalı. Ve her kim ki öz mantıqada bir muteber kitaplar var ve muteber ulemalar var. Şolun ağzını gözepti, şolun aytyanına oraya bolup nämetmeklige beter zahmet çekmeli. Vahdet-i İslami'ni, ağzı birliği saklamaklığa beter alada bolmalı. Allah Teala va'tasimu qaim yavşın Allah Teala'nın sıyırığından, Allah Teala'nın tanafından. Yani ulemalar da hem töre ki sahabe tefsiri kabulü cildiyek sefesi şahsında bir zat diye da olay diye ki Allah Teala'nın tanafı hiç vatta kırılacak zat diye. Yani bir vaatlar boluyar Allah Teala'nın tanafı ki Kur'an olsun, Allah Teala'nın tanafı ki din olsun, sünnet-i Resulü Huda sallallahu aleyhi ve sellem olsun kavat ellen sıp yaşı diye. Allah Teala'nın tanafı kırılacak zat değil. Ama kavatlar boluyar Huda'yı takkatınca Allah Teala'nın tanafı ellen sıp ya. Ellen sıfandan hem boluyar arada vahdet-i İslami aradan gittiye. Ağzı birlik ellen gittiye. Ne sebep boluyar şu tanafın ellen sıpmaklığı? Tanaf ne formül ellen sıpya inşallah men öğrekte. Menen inşallah açıklap görün ki Allah'ın tanafı kırılmayacağı belli her kimede. Ama şu ellen sıpmaklık diyenler ne formül? Yine Allah Teala Sure Enfal ayet çelişişte aytiya ve atiullaha ve rasul siz Allah'ın aydan nevra bolun Allah Teala'nın diyenini edin peygamberin aydan nevra bolun peygamberin diyenini edin ve la tenaza'u davalaşmayın birbiriniz bilen Allah Teala davalaşıp birbirini ol yamallap bu yağda siz Müslümanlarda bolmasın Allah bilen peygamberin aydan nevra bolun görün aradaki dava kimin nefine Allah Teala kime ora hüküm veriyor? Peygamber kime aydanı tayid etti? Siz şuna ora bolun. Ve la tenaza'u davalaşman. Davalaşsan ne olur? Fetefşelu deyiptir. Korkak bolursanız, şaşarsanız, maksadınızı yetip bilmersiniz. Ve tedhebe rihukum. Kuvvetiniz elden gider diye. Kuvveti bir cevani, kuvveti mali, kuvveti zihni, kuvveti her bir suretinde sizin hemme kuvvetleriniz ne eder diye, elden gider diye. Hemçinin ki Türkmençilikte aydilen gurun altın ağzı bir olsa asman lakin kaçırır. Altın ağzı ala olsa ağzı lakin kaçırır diye ki müteessifane biz şuun kun şu aramızda bir sürü ihtilafatlar düşürü o şol sebeple biz şuun kun ağzımız lakin kaçıp dost ne yaparım elim yal cavan oğlanlar gulyalak oğlanlar ve ne kadar son başka müşkülatları ki şuun kun bizim camamızda ba bir namazi va bir hicabi va ne kadar bir günah kaçtı bizim ammal oğlu şun ellete esliyeti Müslüman doğullar şu bizim aramızdaki düşen ihtilaf şu. Ve bir ittihadın hakkında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öz mübarek hadisinde Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh bir gün niteye Ebu Zer diye sen yağdayın ne yaparım olur? Men ki dünyadan kaçacak. Yöne gelecekte sana bir yağdayı olacak. Sen bir muratları sen zindiginde sen piş gelecek. Bir umaralar, bir emirler, bir başlıkları ümmet İslam'da bolacaklar. Namazı gece koyacaklar. Hatta ahir vaktinde namaz okuyacaklar diye. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh mümin-i muhlisi kamil ya Resulü Huda diye.
beýle bir ýagdaý men göreýin ki namazy gijä goýsalar, eger men beýle bir zady görsem onu şu gyljy bokurdagmysyna goýar, ta zamany keşler men öwürlüp Allahyň ýoluna getirýänçe men bilen ölüşerdim, jihad ederdim diýe. Tamen cennette sen bilen sataşýansam, ýani men ölünçem şolar dogurlamaklyga men zähmet çekerdim diýe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ya Abazar diýdi, men sana bir gawraklat aýtmaýym diýdi. Onu aýtdy Rasulullah diýdi. Onu diýdi sen sabr et şonu diýdi. Ulamalar hadisin şerhinde aýtdy ki namaz gije galypdy. Namaz qada bilanda ýok, wagtyny okylmapdyr ýöne. Onda da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ştada aýtdy sen sabr et diýe. Ulamalar hadisin şerhinde aýtdy. Peygamber Hudaň sana sabr etmekdi, sabr et diýip aýtmaklygy bir zat gerekli. Wahdet-i islami çaşmasyn. Namaz gijene qata bir diýen etmäli, gijene okysa onu öýüňde de okuysan boljak. Emma şu wahdet-i islami saklamakdan çyryň, Abazar diýdi, şeýle bir teleki ýagdaýlarda gelse, sen sabr et. Sen sabrdan kömek al. Ki sen sabr etmekligiň wahdet-i islamiň saklamaklygyna sebäp bolýar diýen gurun ulamalar şundan diýe hadisen çykarýarlar. Yeni bir wagy ba Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu wagtyki musulmanlaryň emirleri Hazreti Ali radıyallahu anhudan sonra wagtyki emarata ýetdi. O bir gurunlary arada bolýar. Ondan sonra ýa-ki musulmanlaryň emiri menbere minni diýe. Onu ol adamy ki gümen etdi ki şol menden şu emarata laýykrak we men özüm moşoň özümni men özüm de şondan gawy. Men özüm şoň atasyndan da gawy. Her kim jur'aty bar bolsa, her kim şu formy bir gümen kelehine gelýän bolsa, kişi emarata menden laýykrak diýen gümeni bar bolsa, kelehiniň galdasyny bir göreýin şonu etdi. Osam ştada Sayyid Bukhariň öz gurrunşy, Sayyid Bukhari'de gelýär şu gurrun. Habib ibn Muslim radıyallahu anhu, şonu Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu, Hazreti Umar radıyallahu anhu oğluna diýdi, şoň jogabyny bersene şoň diýdi. Aýtdyran gurrun görýärmi diýdi. Men özüm ondan nagawy, men onu dädesinden nagawy. Bu şoň jogabyny bersene diýdi. Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu diýär birine guşap bir adam bir diýdi bilen gabat dolap bir zat parçany ýa şoňa men longy bir zatdan oturmasy ba, şonu bir çözüm diýär. Bir çözüm şoň jogabyny bereýin diýdi. Aýdasym geldi diýe, men sen özüňden ne, senden ne haklarrak şu emaraty musulmanlara, musulmanlaryň emiri bolmaklyga, men sen özüňden ne we sen ataňdan ne gawy diýip aýdasym geldi diýe. Emma diýe bir näçe zat ýadyma çykdy diýe. Şu sebäpden oturdum diýe. Awalky zat näme diýdi diýe? Men ştada hak men bilenli, men Hazreti Umaryň ogly, men Abdullah ibn Umar. Emma bir adamy ki emaraty ýetdir, derejesi menden beter etekde. Eger sen diýip o da sahabi bolsa da. Emma diýdi näçe zat ýadyma çykdy. Awalky men bir kep aýtsam, her näme musulmanlaryň bir başlyklary bar. Adamlaryň arasyna tefraga düşüp diýdi. İkincisi, nagat adamlaryň gany bir güneş arada dökülmekligi sebäpdi. Bolsa bolamaly. Üçüncüsi, cennetiň nigmatlary ýadyma çykdy diýe. Ama oturup diye etçeklerine bu gurunda ne dedin? Aysa aydar öyle koyuyor dedin diye. Şoňa men musulman dogullum. Kän muratlar var Kur'an'da, hadiste. Ki insan musulman özüne bir teleki ýagdaýlar gelse, bir ýokuş görýän zatlary gelse, bir söýmeýän zatlary gelse, şu wahdet-i islami saklamadan çüreyim, agdy birligi saklamadan çüreyim, dil birligi saklamadan çüreyim, kän zatlara sukut edip şondan bolýar, muraat etkezme bolýar. Meger ol bir ýerde ki bagan dine imany kullem muhalif kepler aýdylsa, dine mezhebe barak muhalif zatlar aýdylsa balakim terbiýe edilse, ha onu gözäp durmakla haýatynda ýagdaý ýok. Ol wagtyky ummat islam bir ummatdy, hemmesi bir halifaň, bir emiriň başlygyny gözleýärdi. Ummat islam hemişe peşrefdedi. Emma ol wagtyky tefraga düşdi ummatyň arasyna. Bölek biz bolduk. Şondan bäri biz hiç wagtda öwe gitmekligimiz kıyım boldy ýani. Iqbal Allahu rahmetullahi aleyhi aýtýar, ummati budi umam gardidei. Ummati budi umam gardidei, bazm khudra khud zahm pashidei. Ançu tuba khud kerdi kesne kert. Kalbi paki Mustafa Ahmet bedert diye. Biz bölek bolur musulman dogullar. Dogadyň Allah Taala ýamaşadan biziň aramda agdy birlik getirsin. Bir gurrun ki şu arada biziň awal aramızda mutasifana ihtilaflar bar. Emma ihtilaflar öňküden beter köpelmekligine, adamlar bir-birine bet gümen bolmaklygyna sebäp boldy. Wahhabiýetiň hakynda berilýän gurrunlar. Mutasifana muhterem taksirlaryň biri we başga ýerlerden şu kun gurrun berilipdi. Nabar urulýa, CD urulýa, Wahhabiýeti biz tanýjak diýip. Ve şu Wahhabiyet tanıyacak deyip de bana şu gurrun vermeklik. Awalla ihtilaf bolsa biziň aramyzda ihtilafyň beter känelmekligine sebäp boldy.
Ferzan awal ihtilaf bizim aramızda 50 derset bolsa, şunku mutasifana bala 7 derset diye aydan men igraq edip. 7 dersetten ana şunku bizim aramızda ihtilaf geçirdi. Her kim bir-birini görüyor, bir-birini betguman bolur. Bahay cemaattan ka, bahay guruhdan ka, halinki bizim Kur'anımız bir, Peygamberimiz bir, elhamdülillah mezhebimiz de bir, imamımız da bir, okuyan kitaplarımız da bir. Ama şunku şuurun agdalmaklık bizim aramızda ulaqam bir ihtilafı sebep bolur. Ve menem inşallah şu mevzun hakkında, şu galat fikrin hakkında ki ayaş aydilayan zatlar Vehhabiyetin alamatı mı ya yok, başka bir zatların alamatı mı? İnşallah men şu hakkında gurrun vermekçi. Yani baştan şuna deyin ki men şu gurrunu ihtilaf döretmeden çürümekdamak. Şu mutasifana bolmalar da ihtilaf. Bula boluğlu mutasifana. Anır başına yetigil şu mutasifana. Ne kadar var ahim arada bedbiniler, kineler, kuduratlar var ahim dörögli. Pes men şu gurrunu ağdamaktan maksadım şu arada şu elimden geldiğince, elimizden bir Huday Teala beren tawfiqça şu arada şu ihtilafı bizim ayrılmak niyetimiz var inşallah Teala. Çünkü umumen aydiya da ki vakti bir gurrun ağdayarsın ve öz düşünüşünü Kur'an'dan, hadisten ve Hanefi mezhebin fıkhından aydiya. Umumen aydiya ki siz arada ihtilaf türetiyorsunuz. Yok Müslüman doğun. Bizde ihtilaf türetmek maksat yok. İhtilaf bizim aramızda boluğlu. Bol mollası boluğlu. Ama şuun kun şu bir haqqi Kur'an'a vara, sünnete vara, Hanefi mezhebe vara aytmaklık gerek. Ta gelecek adam haqqa doğru haqqa gelsin. Ola demek ki düşünmeyecek bolya, ya ola demek ki özün düşünsüzlüğe uğruya, ola peygamber de düşünmeyaptır o. Bizim aydamız bilen düşünecek ki. Emma şu arada doğru Hanefi mezhebin fıkhına vara amal edecek olup veren adamlar var. Ve şolar hem şaka çıkıyor. Son umumen bizim aramızda bir tahqiq edip barakim bir aydılıp veren kebin bir izine formulya edip veren az. Umumen o bir ulaqorran bir ağzından bir kep çıksa o falan cemaat Vehhabidir, bilmeyen falan aqideli adamlar Vehhabidir deyip aydılsa, biduni tahqiq umumen mutasifana şolan aydan kepleri kabul ettiye. Ama şu gurrunun girmemde unca Müslüman doğun, bir narsa zaten men ağdaqım diye ki şu unkun, şu meseleni ağdamaklık, o da şu zamanla, şu muğiyette, hatta şu muğiyeti Türkmen Sahrada ve şu muğiyeti Cahani'de şu bir hiç onvan ummet İslam'ın salahını de. Ve khastan khas mendigi Türkmen Sahran salahını de. Çünkü biz kullu ummette görüyoruz ki kafirler Amerika olsun, İsrail olsun, Fransa olsun her bir kafir keşverler. Eğer kendiki kafir de olsalar, eğer kendiki birbirine akideler zuhur gelmeseli de emma ummet İslam'a garet etmeden çürüyüm. El ele berigli, kol kola berigli hatta nauzubillahi yakillikte istiyarsınız ki Kur'an'ı otlayacak bolurlar. Ya ne kadar yerde haber geldi otladılar da nauzubillah. O şuna medestatlar kafirler şuun kun muhtelif yollardan bir de ümmeti Müslümanın kullen ittihadın çarşımaklığı vardı rahmet çekip. Belki bizim düğümümüzü üzecek bolup barakim Allah zikret. Ve khassan khas şuun kun bizim mantığı Türkmen Sahramızda bir sürü avameli harici direkli bir ittihadi şuun kun bizim mantığımızda görünüyor. Ki biz başka vaatlar ittihadımız bulmada şu mesail direkli biz gerekli değil. Ki biz önküden ne beter ittihadımızı, insicamımızı, vehdetimizi hepsi değil. Ama müteassifana kâta adamlar var ki şu muğiyetler derine mani gelip barakim avul ağdalıp veren gurrun şeyi. Şol ağdalıp veren gurrun yamaçlardan yine öz bir muğiyetinden istifade edip barakim önküden ne beter reaksiyon ağdamaklık. Ve şu forumlu barakim mantıqada barakim ihtilafat edip olmaklık. Şu hakikatında adam buradaki ki insanın yüreğine ağırtıyor hakikatinden. Şu bir Vağan bir muğiyeti istisnai şuun kun Türkmen Sahrada bir insicamı vehdeti ki ulamaların arasında görülüyor. Müslüman da oğlum şunu başka vaatlardan beterleyek bu şuun kun etmek gerek. Şunu hepsi etmek gerek. Kafirler Müslümanı çarşırmadan çürüyüm 3 tane siyaseti var diye. Avval siyaseti yek kadem be agab be khatiri do kadem be celov diye. İkinci siyaseti nefesi tuğlani diye. Üçüncü siyaseti ihtilaf biyendaz hükümet bukon diye. Her gaysini öz bolluğuna hemen açıklayın. 3 tane siyaseti var dedik. Yek kadem be agab be khatiri do kadem be celov. Bir imtiyaz beriye kafirler gelip Müslümanlara, gayrimüslimler gelip Müslümana bir imtiyaz berýärler we maksat näme? 2 imtiyaz Müslümanlardan almaklyk. Ferzan hamana şu wagt geldi Afganistan'a. Amerika o tarapdan gelipdir başöýet hamdestleri bilen gelip de barakim bize demokrasi we azadi bize berjek. Siz halancılaryň ýaşak diýmeklik bilen o tarapdan tahajjüm we nizami edip gelip Afganistan kullan barakim daş çöwrüne çyzyk çekigli halan için şey etip o tarapdan näme diýdi? Kullan musulmanyň sermayetini elden çykaryp barakim alyp gitýärler bir habar.
Yek kadam bagap bir zahirin bir kadam iyrak ayt ya, ona bir numrayı beryan ya, gel sen şu muğiyatın ma, sen öz aqidanı, öz mezhebini, öz maksadını, öz düşünýän zadyny terbiýe bermeden üçin gelip o diýip ewe çağırlýar. Emma iki maksat izinden ne edilýär? İki maksat bar ahyp öýleri izarlaýarlar. Biri tahajjüm nizami bolýar, tahajjüm ferhengi bolýar. O tarapdan ne edilýär? Musulmanyň sermaýesini kullen berbat edip bar ahyp bar ýol alyp gitýärler Hudaý taqqasyn. İkilenci nefes ýa-ni hileleri ve etdiýän desiseler nefesi tuğlany edilýär. Tahajjüm ferhengi kafirler oturan yerine oturýarlar. Oturan yerine öler naqşa döküpdirler, neçe milyar sermaye guzari edip, bileger internetin üstünden, mahvaran üstünden, resanahay guruhun üstünden, muhtelif yollardan, şu öz ferhengimizi musulmanlara sadir etsek, o musulmanlar şu kun imani itaden zayıf olugly, ve bizim şu ferhengimizi şolara kabul ettirsek ki, şu da cüz ve zindegi, biz şolara ahiretten gafil edip, şu dünyanın zergi bergini salsak, biz hiçbir tuğfatan iyi vermeklik gerek yok deyildi. Muhtelif dırnaklar, muhtelif saçlar, muhtelif labaslar, muhtelif modlar, muhtelif varahim bir ferhengayı garbiyini kafirler şu kun bizim üstümüzde tönkögli ve tahajjüm ferhengi biz bolugly. Arada bir maşine mindim, taksiye mindim, meni unnatyn, bir yolla gydaglarynda izine minni. İzine minni ham yollan barýakak, ýanky maşiniň eýesi şol izine oturan gyzyň daýysy bolup çykdy. Aynadan gözledi, falancan senmi? Tanıyana kanni. Tanımayanların illeti var. Kullen riht evaz bolugly. Çehre kullen evaz bolugly. Labas kullen evaz bolugly. Keplemeklik evaz bolugly. O falancan sen mi? Dahi men tanımadın mı diye. Men Türkmenlere meňdemeýän men diye. Men ham bagadyr narap boldum. İzma gözlemedim. Bağışla ballı dedim. Sen men Türkmenlere meňdemedim diýip aýtýarsyň. Sen bir agdaý sen musulmanlara meňdeýän başlaşy dedim. Şimdi kulleri yıktımır gözde şu musulmanlar bir heykeli var, bir sureti var, bir zahiri var, bir hicabi var. Sen şu bir yıktımır gözde nauzubillahi sen musulmanlara men diýäň sen. Şunkun bizim aslimizde tahajjüm ferhengi bolugly, tutulýan toýlary gözde, tutulýan merasimleri gözde, paýlanýan zatlary gözde, içilýän zatlary gözde. Hudaý taqqasyn Allah Taala tawfik bersin şulardan öwrüne durmaklyga. Üçlenji tesise ki kafirler etdiýärler näme boldy? İhtilaf biýendas hukumet bokun. Arada muhtelif kitaplar çap edilýär. Halinki şol aslynda şolara töhmet urulýan adamlaryň özüň ýazandagy ýok. Şolaň aleyhine bir siri adamlar, bir siri kitaplar çap edip barahym, arada barahym goýa ki şolar bir hayulay bir şah hudam edip barahym jama ma'rif edilýär. Halinki şeýle bir zatlar haýygatynda ýok. Bulardan maksat näme? Bu tebligatlardan maksat gelip ihtilaf oklap, menetine musulmanyň arasyna ihtilaf oklap öz halan işler näme etmekler bar. Etmek maksatlar var Hudaý taqqasyn. Nagat gawwalardy hatda şey bir mübarek ayda bir günleri agdalsa ki hem dünýäň peýdasy bolsun, hem diniň peýdasy bolsun. Şu bir mübarek ayda, şu bir mübarek seher wagtynda gelip şu günleri agdamaklyk musulmandygyň haýgatynda şu nagadar ulamalaryň ýüreklerini agyrtdy, nagadar zenan oglan uşak erk adamlaryň ýüreklerini agyrtdy. Ki şu günün näme gördüň ahymşy? Bir mübarek seher wagtynda bize şu formus berilýär haýgatynda. Köp adamlaryň ýürekleri agyrdy. Allah Taala heýwanlaryň arasynda muhtelif gylyk häsiýetler goýupdyr. Oşal adam akylly bolsa şey heýwanlardan da adam diýer salyp bilýär. Hamana meselen bilen nisbete hazirin iti gözleseň, şu adetçelim tarihi ruy zeminine 2 tane it, bir tane gorusun tönçülüm oňuşmapdyr. Gorusun eti de ýok ha. O tarapdan o harlaýar, bu tarapdan da baharlaýar. İtin şu adetçelim bir sünkten çelim onşanlığı şu adetçelim sabit değil. Emma şu it vakti ki mevcut olsa, vakti ki şagalı olsa, bir olsun, 2 olsun, 5 olsun davalaşıp durarlar olsa, birbirini yarıp barahım, birbirini marahım öldürecek de bolup duran olsa, onda da şey itliği bilen şagalı olsa, mevcut olsa, hemmeti duran davadan el çekip ne etdiler? Doğrusu mevcut idini düşüyorlar. Ki maksadımız bir düşman geliptir diyorlar. Adam akıllı bolsa haýgatynda itten ne var ahim itte ulamalar aýtdy 15 sene gylyk häsiýet bar diye. Biri şoň şey ki adam nämesin? Öz maksadyny bilsin. Aradaky ihtilafatlary bir wagt kenara goýmaly bolýar. Wehdeti islami zaklama bolýar. Entejik bir gurundan çürüm. Ihtilaf ara oklap bar ahim şe wehdeti dewmella we haýgatynda insan akıllı bolsa itten hem kan zatlar öwrensen bolýar. Ýene bir mesaly keşi ittihad zaklamadan çürüm men aýdysym gelýär. Hazreti Ali radıyallahu anhu vaktiki emir musulmanlar bilen bir sürü mesal dileklerli arada cengi hunuzi bolýar.
Cengi Nehriban bolya, Saffeyn bolya, Cemel bolya. Şoň meňdes başyky jengler bolya. O tarapdan Kaysar Rum'un padşahy Hazreti Ali radıyallahu anhu bilen Emir Musulmanlaryň ediplerini ihtilafından su istifade etjek boldy diýe. Onda bir name ýazdy diýe. Emir Musulmanlara şeýle men görýän keten ol rakybyň bilen kan arada urşuňyz we dawaňyz we eger sen isleseň men sana kömekleşeýin nizami taýdan men sana beýat edeýin. Sen ol rakybyňy Hazreti Ali radıyallahu anhu halife-i berhak musulmanlar bolsun. Onu gelip diýdi aradan ýykaýly diýdi. Emir Musulmanlar ta wagty keşi name geldi, name ýazdy diýdi. Allah Teala şeýle ajyp bir düşünmerdir. Bize de şo nesip etsin yani. Mugyýaty derk etmek musulman dogallar. Şu bolduran ýagdaý beter bir hatar ýagdaý şuň kun. Hemme zat ellerini çek boldy Hudaý taqqasyn. Onda name ýazdy ya kelber Rum diýdi. Ey Rum'un iti diýdi. Eger fakat eşdaýin. Fakat eşdeýin diýdi. Sen şol Rum'un serhedinden merdinden bäri geçeniň bir eşdeýin men diýdi. Awwelin neferi ki Hazreti Ali radıyallahu anhu beýat etjek. Bu mesele ihtilafî bir imanı kofrun gurunda birisi galat fikri dilekli. Birisi mesele dilekli biziň aramyzda düşügüli. Awwelin neferi ki barıp Hazreti Ali bilen beýat etjek mendim keşwerin hakysar dersiýdi. Sen memleketin kuler Awrupa berasy diýdi. Dogry biziň aramyzda bir gurunlar bar. Emma bu form bir gurunlarda diýdi ki biz gelip wehdeti ellenmeli diýdi. Buralakan soragda var arada. Hiç boljakmy? Kitabe imanly bolup ursun. Sure-i Hucurat ayet nombarda oky, açyklap Kur'an aýtýar: "Ve in taifatan minel mu'minina iqtatalu." Eger iki taýfa imanly bolup ursalar, iki taýfa imanly urşmakly mümkin. Kawat bir siri mesele direktki on jaýy bitadi diýär. Ondan sonra musulman dogallam iki form ketleşmeklik bar. Bir va zuru bazu sevmeklik bilen kimin hiç bir akly mantyk kabul etmeýär. Bir va akly mantygyň üstünden elhamdülillah biziň merdumyň fehmide, ähli ilmi danyş biziň aramyzda kenki. Sen wagty aqidaňy açjak bolýarsyň, hop gelip sadaja ähli sünnetin aqidasy şu form biziň aqidamyz diýip aýdamalar. Ha aýtjak da bolsaň. Emma şu bir tori ketlemeklikki guýaşyň gapdalňaky tarapy mukabil dinden çykan ýalar, kafir bolan ýalar, hatda kafirden näçe telekaryak görnýär şu gün biziň aramyzda. Sen şu gün musulman kafir diýende kan ýokş görenek, emma şu Wahhabi diýen ady tutsaňda kafirden näçe Hudaý takkan ýokş görýärler. Onu sadece akla göre, mantığa göre, sen aqidany açjak dämi? Fiqh aqida kitaplarymız var, Fiqh Ekber var. İmam Azam rahmetullahi aleyh öýdýän kitaby, Aqaid-i Nesefi var. Hemme ehli sünnet we cemaatyň adyny okuylan kitap. Onun şuruhaty var. Sadece biziň aqidany musulman dogallar kitapda gözüne göre şeýle aýdamalar. Ya sen geljek bolsaň Qur'andan aýtjak bolsaň, mufassirler kawra aýdamaly, muhaddisler kawra aýdamaly. Oňa muňa sevip, onu mun ýamallap, oňa bir mark kurmakly musulman dogan ihtiýaجy ýok. Emma ne yaparım ketmeli? Hormatly musulmanlar, ilahi Türkmen dogallar, oyunun harakat bolun, düşmanlaryny tanyň. 1140-njy ýylda kafirler mektup bilen goýullar şeklinde dören gurtlar ýaly musulmanlyň syrygyna, musulmanlyň tersine bir tawar Wahhabi dörendir. Ha dogry aýtýardyň, Wahhabiyet bilen söýýän adymyzda. Emma şu muhteremiň şu aýtýan kepleri, eger şunu oturup inşallah mesin başardym ora açyklaýyn. Şu muhteremi ki şu kun kullu man tagan Wahhabiyeti barahim hitap etýär. Şaýyn agar aýtýan kepler barahim bidun delili medre kabul edilse musulman dogan ha Wahhabiyet diýen bir zat bar. Oň hakynda men juda bir siz inşallah tawziýat bereýin. Emma şu muhteremi aýtýan keplerini agar kamilen kabul edilse kullu ahli sünnet wal cemaat hasan has Hanefi mezhebiniň hemmesine nauz billahi Wahhabi diýme bolýar. Haýgatynda insan ýüreň agyrýar şu kun bir namazi am bolugly, bir hijabi am bolugly, üçür zekat ki garibiň haky, garip yetimiň haky, şuňkun bilen nisbet nägadar baýlar öz mallaryny goşçuňkun şun iýip durlar, o tarapdan jawalar muhatap boldy, ne kristalliýa ýene bir zat diýe, nägadar gunalar ki biziň aramyzda şuňkun rawaç tapyly, ulamalar kitap ýazdyr kebair diýip, kebair diýeni günah kebirler diýip kitap ýazdyrlar. Şu kitabı açık gözleyende hiçbir günahı yok şol günah kebirelerden ki şunkun bizim aramızda bolmandırılmasın. Emma müteassifana şunkun o meselelerin üstüne bir az zahmet var. Emma Wahhabiyetten inme olsa ağa taraf hem sayede bir namaz gelip ya. O vasında ne kadar cavan gelip ya bir namaz, bir hicab gelip ya. Onun üstüne edafe fikir yok. Gurrun marsa zımgada gurrun marliya, gurrun marsa toyda gurrun marliya. Zımga namaz okuyan marya.
namaz okuymayanı kim gurrun vermeli? Bir namaz hemsaya oňsyny barlanak. Yıldan olaydan olaya mescide gelenak, oňsyny barlanak. Emma Wahhabiyet tanıtma bolsa, şeýle bir zähmetler çekilýär. Nauzubillah. Hatta şu Türkmeniň namysyndan da şu kun suwsada bolýar. Türkmeniň elmiýal aýalak menesen aýallagymyz şu kun Wahhabiyet tanıtjak diýip şu kun şundan da suwsada boldy. Biz hytmada gidip gördük. Tehrana gidip gördük. Türkiýe gidip gördüm. İranyň muhtelif ýerlerine biz baryp gördük. Meni seni Türk iman diýip tanylýar. Türkmenliğinde her kimin kellehine gelýän gurunşy Türkmenliğinde şol gaýratly millet, şol edermen millet, şol milleti eken namysyny üçin jan berýän millet diýip tanylýar. Emma müteessirane bugun kun Peýgamberiň täjen başynda goýup şu Türkmeniň namysyndan meger gyzlar, zenan oglanlar, gelin oglanlar meger kalay tijaretimi ki şu kun şulaňysyndan biz Wahhabiyet tanıtjak bolayly. Meger Ahum Mollaň dili Ismannomy ki gelip biz o taada İran'ın o çetinde biz okuyup biz o taada bileşin kökü diýerler. Biz o taada fakat yer yarılmadı, bize girmedik. Gözden Türkmeniň namysyny bolup berşini. Näzir elmiýalak gylar nauzubillah. Gelip filmiňe onda kulli İran'a şu kun pak solagly. Nauzubillah. Awal bizden zat galagly. Ol kene kadar bir namazo, bir günahkaryň etýän işleri. Emma bu da gelip barahym diniň ady bilen şu kun Türkmeniň namysyny şupormarakym ayağa şaklapdy. Ceyhum bilen bahri kadar arasy. Ceyhum bilen bahri kadar arasy. Çölüsünden özer yeli Türkmeniň gulgunçasy gara gözmen garasy, gara dağdan iner sili Türkmeniň ol merdiň ogludur, mertdir pederi, görögli gardaşy serhoşdur seri, dağdy dözde kawsa seýýatlar diýeri. Ala bilmez ýol barsa oglu Türkmeniň. Ýol barsa oglu Türkmen biz tutulan ýagdaýymy görýäňa. Namysymyz gelin gyz oglan uşaklar dini tanıtmadan çilim. Onun bunun öýüne gelip ýer. Adam hayatında ýülen agyrýar. Ya ýörseň malahym ina şu da Peýgamberiň sünneti şey. Şu sakkal men atamdan ýetenakçy. Hiç bir Ahum Molla ulamaňda sakkal atasından ýetenak şoň. Sakkal şu Peýgamberiň sünneti şey. Hidayede jeldiyek demiste Safeý demiste sesinde gelşi standart Peýgamberiň dogry sünnetini bitirjek adam bir tutum bolmaly. Şundan da bir tutum bolmaly. Soldan sağdan etekten de bir tutum bolmaly. Hop indi bir goýup bilmeýär, goýýana berekeller bermeli. Emma ýülen agyrtýan gurunşy o da ne yaparım ki şu kun gelip şu Peýgamberiň sünneti, Peýgamberiň sakkaly şunu gelip ihanet edilýär. Näme söyleyeyim? Wahhabiyeti bir tanıtjak diýip. Öz ýanyndan gelipdir bir hamana Wahhabiyetliň başlygy diýip on karikatür çekipdirler. Şu Peýgamberiň sünnetini gelip aylap da nauzubillah ajdarhan şeklinde şun sakkalyny gelip döwärakym jamaa kökölmeklik. Aya nauzubillah şi dini ihanet diýmişi. İslama, imana ihanet diýmişi musulman dogullar. Haýgatynda ýülen agyrýar. İnşallah taala indiki jelesede başka mowzularyň hakynda men gurrun bereýin. Indiki jelesede o mowzuy ki men gurrun berjek. Şiki biziň aramyzda mundan awalla Wahhabiyet diýip beren gurruny Salih Çelinoda başlan gurrunşy. Salih Çelinoda men dünýä gelmenden öňçäşi. Şonda merdi nagadar arada bir sizatlary biziň aramda Wahhabiyetiň alamaty diýip aýdylýardy. Emma soňra bir kef gurruna düşdi, tahqiqa düşdi, belli boldy. Ýok, bir Wahhabiň alamatdy. Bular doğru ehl-i ve cemaatin aqidati, hatta Hanefi mezhebinin aqidati. Men näçe adyny, bir näçe murady ki awwal şol Wahhabiyetin alamati saýlýady. Soňram ondan öwürler, tawba etdiler diýen ýaly. Şol bir näçe inşallah taala men sanap bereýin. Allah taala hemmemize tawfik amel bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.